Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi hem-de Bilim ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň umumybilim berýän mekdepleriniň ýedinji, on ikinji synplarynda okaýan mekdep okuwçylarynyň arasynda yglan edilen Ýaş robototehnikaçy atly bäsleşigiň jemleri jemlenildi. Türkmenistanda ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň 2021, 2025-nji ýyllar üçin Döwlet maksatnamasynda, Türkmenistanda 2019, 2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýeti ösdürmegiň Konsepsiýasynda kesgitlenen wezipelerden ugur alyp, ýaşlary innowasiýa we maglumat tehnologiýalara ugrukdyrmak, höweslendirmek maksady bilen geçirilen bu bäsleşik zehinli ýaşlary ýüze çykarmakda uly ähmiýete eýe boldy. Ýurdumyzyň mekdep okuwçylary bäsleşigiň düzgünnamasyna laýyklykda, akylly öý we robototehnika ýaly iki görnüş boýunça özara bäsleşdiler. Akylly öý taslama döredijilik bäsleşiginde okuwçylary ýekelikde, hut özüniň taýýarlan taslamalary bilen tanyşdyrmak, olar barada gürrüň bermek görnüşinde, şeýle-de robot bäsleşiginde okuwçylary ýekelikde öz taýýarlan robotlarynyň ukyplaryny görkezmek arkaly ukyp-başarnyklaryny beýan etdiler. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe hormatly Prezidentimize wepaly, giň dünýägaraýyşly, ruhubelent ýaş nesli kemala getirmek, ýaşlarda täze, döwrebap tehnologiýalara erk etmek endiklerini ösdürmek hem-de daşary ýurt tejribelerine gyzyklanmalaryny ýokarlandyrmak, ýaşlaryň arasynda zehinli ýaşlary ýüze çykarmak hem-de olary höweslendirmek ugrunda netijeli işler alnyp barylýar. Bäsleşigiň jemine görä, ýeňiji diýlip yglan edilen ýaş döredijilere Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşi hem-de Bilim ministrligi tarapyndan Hormat hatlary we ýadygärlik sowgatlary dabaraly ýagdaýda gowşuryldy. Bäsleşige gatnaşanlar ýaşlaryň döredijilik zehinlerini ýüze çykarmaklaryna, ukyp-başarnyklaryny açyp görkezmeklerine döredilýän mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler.